Salam hemmäňize. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz Haýat hanym size. Bugünkü gepleşigimiz geçen gepleşiklerimizde aýal gyzlarymyzyň sosial üpjünçiligi meselesini gürrüňdeşlik etdik. Bugün bugünkü gepleşigimizde Türkmenistanda Türkmenistanyň oba ýerlerindäki aýal gyzlarymyzyň ýaşaýyş durmuşy sosial üpjünçiligi hakynda. Oba ýerlerinde aýal gyzlarymyzyň sosial üpjünçiligi barmy? Oba durmuşynda nähili sosial üpjünçilikler bar, bar bolsa eger şu. Şular hakynda şuň ýaly soraklar. Men başda şuny aýdyp belläp geçin, özümiň düşünjämi. Sosial üpjünçilik nirden başlanýar? Birinjiden, oba ýerlerinde meselene ýollar, ýollardan başlaly. Oba ýerlerinde ýürär ýaly ýol ýok, birinjiden. Ine, geçen HSM Telegram habar kanalymyzda görkezildi. Görkezilen ýerlerem oba ýerleri däl, şäher ýerleri, şäher içi, şäheriň içindäki ýollary görkezildi. Şäheriň içinde şunuň ýaly, şäheriň içinde öýleriň aralarynda, şu aralyk ýollaryndaky ýollary görkezildi. Tagtabazarda, Marynyň ýollary, Lebap, Lebapda bir şäherleriň ýollaryny görkezdiler. Indi eger şäherde şunuň ýaly ýollar bolsa, men oba ýerlerini düşünibem bilemýok, ýagny göz öňüne getiripem bilemýok. Ýagyş ýagan wagty, şunuň ýaly gar ýagyşlarda oba ýerleriniň ýollary nähili bolýar? Meselem, ine, sosial üpjünçilige nämeler girýär dedik. Sosial üpjünçilige birinjiden saglyk girýär. Iň önemli, iň gerek zatlardan biri saglyk. Şu saglykda aýal-gyzlarymyzyň iň gerekli rol oýnaýan ýerleri ine şu ýerde ýol bolup durýar. Ýol üpjünçiligi diýip nämesi bolýar. Indi men şu ýerde hazir ben şu başyny başlap berdim, sözü men Haýat hanyma berin. Haýat hanym siz dowam etseňiz, soň galanyny yzyny ýene men goşjaklarym bar. Buýrun. Men şu ýerde başyny başlap berdim, ýol üpjünçiliginden başlaly. Iň gerekli, önemli zatlardan gerekli näme diýeli, sosial üpjünçilikde gerekli zatlardan biri ýol hyzmatlary, ýolumyz, ýollar ýany. Buýrun. Sag boluň, hoş gördük Umyda hanym. Hawa, ýaňy aýdyp geçişiňiz ýanak, ýol meselesi ýurduň içinde gaty bir neme mesele, ýiti meselelerinden biri. Çünki ýol ýok. Bu ýoluň üstündenem bu gün ýol bolmasa, eýýäm obadaky ýeriň kalitesi ha hemme ýerde-de ýol gowy bolmasa, Eýýäm ynsanyň ýaşaýşynyň kalitesi düşýändir. Biziň oba ýerlerimizde-de ýoluň ýagdaýyny biz gördük. Nemede, GSM-de goýlan habarlarda ýoluň ýagdaýlaryny gördük-ä. Umuman gaty erbet ýagdaýda ýollar. Hany, bu ýollaryň üstünden meselem bu gün diýek, aýal-gyzlary alýak. Bu aýal-gyzlar çagalaryny okuwa gitmelidir bu çagalar. Bu çagalar keselhana gitmelidir bu çagalar. Ýagny sadaja çagalar däl, aýal-gyzlar böyle daşara çykýaň bir magazyna çykmaly bolýaň. Dokument işiňi daşardan etmeli bolýaň. Keselhana ýene gitmeli bolýaň. Bir sadaja bir ufak sprawka üçinem daşara çykmaly bolýaň bu gün. Bu ýerde ýene internediň ýoklugam orta girýär däli, ony soňky onam bir agzap geçeris. Ýöne şu günki ýollarda meselem al alaly bir zenanyň çagasy kesel boldy. Kesel boldy, tiz kömegi çagyrdy diýeli. Tiz kömegi çagyrdy. Bu tiz kömek, tiz kömek nemelerem belli bizde. Welaýatlardan galan maşynlardyr. Ondan soň bu tiz kömek geldi. Gelenden soň o näçe wagtda barjak? O näçe wagtda o çagany alyp gaýtjak gyssagly ýagdaýda? Bärde eýýäm o çaganyň ömri etkilenip dur-da. Bu ýoluň önümini aýdyp otyrys-da şu wagt. Ondan soň çagalar okuwa gitmelidir. Ol palçykly ýagyş ýagan güni o palçykly Ýollardan nädip ýöräp gitmeli bu çagalar okuwa? Meselem. Aslynda, aslynda e, Ýoldan başladyk-da, ýol meselesinden, näme üçin indi bir döwletde iň gerekli meseleleriň biri ýol. Dogrumy? Çünki köp işlerimizi ýol bilen üpjün edýäris. Köp işler ýoldan geçýär. Ine, sosial aýal-gyzlarymyzyň sosial üpjünçiligi dedik. Oba ýerlerindäki aýal-gyzlarymyzyň sosial üpjünçiligi dedik. Ýöne bu ýol meselesi sadeje aýal-gyzlar üçin däl. Hemme ýaşaýyş ýaşaýjylara degişli sosial üpjünçiligine ýöne iň köpem agyr çeken bu ýollarda agyr çeken aýal-gyzlar. Näme üçin diýende aýal-gyzlar Meselem, ine aýdyşyňyz ýaňy belläp geçdiňiz, çagasyny okula ibermeli, sadiga ibermeli, bolnisa bar, hasta ine bir adam bir anda ýagny bir sekuntda bile näme boljagy belli bolmaýar. Bir anda bir zatlar boldy, tiz kömek gerek. Şu çagasy bolsun, özi bolsun tiz kömek gerek. Ýa doguma gitjek aýal gyzlar bar. Gyzlar däl-de aýallar, ýalňyşdym. Bu bulara tiz kömek nirden nähili gelmeli bu ýollardan geçip? Iň gerekli şuny çaýdan iň gerekli üpjünçiliklerden biri ýollar. Ýol hyzmatlary. Hawa, diňe de taksisi girýär bularyň içine, awtobusy girýär. Bularyň içine ene hazir şuny näme edip geçin-de, Başga döwletlere gitseňiz, hızly metrolar bar. Hızly metro. Oba ýerlerinden hem geçýän, Istanbulda ýaşaýas. Oba ýerlerinden hem metrolar, awtobuslar, hızly nemeler, metrobuslar. Şäheriň içinde hem bar, ýöne daşynda hem bar trenler. Bizlerde näme üçin ýok? Bizleriň döwletimiz ine goşa dyrnak içinde aýdym men az şuny. Şuňa şu zatlary koýmaga ýola şuň ýaly awtoulaglar bilen obespeçit etmäge güýç ýetmeýärmi? Ýetýär. Näme üçin goýmaýar? Özüňde maşynyň bolsa, bir hojalykda maşynyň bolsa ýa oba ýerinde biraz bolsun üpjünçiligiňi görüp bilýäň. Ýöne eger maşynyň bolmasa, arabaň, maşyn, maşynyň bolmasa, ulagyň bolmasa, hiç hili hyzmat görüp bilmeýäň oba ýerinde. E şonuň üçin hem iň aýdanym, iň köp hem gynal sosial üpjünçilik şu oba ýerlerinde iň gynalanam aýal gyzlarymyza dep näme edýän. Şu şularyň boýnuna näme diýýär, agyr agram gelýär. Agyr aýal gyzlarymyza agram gelýär. Hawa, sebäbi esasy çaga garaýan aýal maşgala bolansoň, ondan soň köp bu ýollary ullanmaly nämede aýal gyzlar bolýar. Hemme obaň bar ýaşaýjysam ullanýar, ýöne biz indi bärde aýal gyzlara deginenden soň indi olaryň problemasyny aýtýas. Ondan beterinde bu obalar arasy, ýagny bir raýon, bir etrap diýeli bu obalaryň birnäçe oba bardyr-a bärde, bir garyndaşlar bardyr, zatlar bardyr. Bu obalar arasynda-da awtobus gatnawlary ýokdur obalarda hiç. Indi öňler-ä bu soýuz döwründe bardy birazrak, neme, näme diýseňem ýene. Häzirki döwürde umuman ýok. Hiç bir şekilde ýok. Ýagny aýdyşyňyz ýanak ulagyňyz barsa bir şekilde bir neme üpjün edibilýäň, bolmasa-da işleriňi etmek gaty kyndyr. Meselem ol neme-de bardyr, öz ulagyň bolany bilenem bu ulagyňa-da seni bu bu ýollar o ulaga-da ekonomik taýdanam urýar seni. Onýanak ýollara bir ulagyňam ýaranok-a. Dogry. Ýollara ýaran ýok, dogry. Soňam e, şu ýerde ýene bir zat belläýin. E, şähere ýakyn obalara awtobuslar bar. Men ýaşaýan ýa Lebap Çarjowada şähere ýakyn obalarda awtobus bar. Ýöne olam sagatlap, sagatlap gelýär. Ýa gysgaly bir ýa aýdyşym ýaly saglyk durumy bolanda gysgaly awtobus tapyp bilmeýän taksi bol, taksiyam ýani bileňiz ýagdaýyny hazirki ekonomika durum ýagdaýymyzda. Hawa, indi oba şäherlere, şäherçelere ýa şäherlere ýakyn oba bolsun-a, ýaňky nemäň çüwendir, bagtyň çüwendir. Amma biziň näçe ol uzaklarda, gumlaryň içinde ýerleşen obalarymyz bar-a. O ýerde ýaşaýanlaram adamdyr, meselem. O ýerlere-de üpjün etmeli. Ýa taksi meselesi, taksi meselesine her kimiň güýji ýetip bilmeýär. Bu şu wagtky häzir ekonomik durumdan dolaýy her kim özüne taksä minme, meselem, güýji ýetmeýär. Onsoňam nemeler oba ýerlerinde kän bir keselhanalarda islendik bir branç doktorlaram tapyp bolmaýar. Meselem, hirurglar ýok. Köp ýerlerde kadyn dogumy ýok, aýal dogdurýan doktorlar ýokdur. Ýöne käbir ýerlerde sadece bir sany medsestra oturandyr. Haýat hanym şu hastane demesine üpjünçiligine geçmesine saglyk üpjünçiligine şu ýollarydan ýene birazjyk bir goşmaly zadym barda. Rugsat berseňiz bagyşlaň sözüňizi kesdim. Ýok ýok ne dowam ediň. Şu ýerde ýene hazir şu ýaňy aý başynda belläp geçdik-de Hysmy kanaldan habarlar gelip duran az ýollary sag bolsunlar ildeşlerimiz ugradyp duranlar az ýolunyň ýa durumlaryny ýagdaýlaryny da. Soň TikTok kanalynda şu ýa şu ýollaryň durumlaryny paýlaşýan da görkezýän ildeşlerimiz ýene şunuň ýaly şäher däl bu oba ýerleri, e, oba ýerleri däl şäher ýerlerindäki ýollarymyz diýip paýlaşan. Köpüsi e, aýdýarlar-da obanyň ýerleri mundanam beter diýip. Ýöne şuňa hem şükür ediň diýýärler. Şükür ediň ki bizleriň e, şäherimiz, bizleriň ýurtumyz, bizleriň obalarymyz diýip başga ýurtlara garanda, meselem, Türkiýede, Afganistan, Suriýa diýen şularyň ýollaryna şulara garanda bizleriňki ýene ýurtumyz gowy. Şu ýollarymyza döneýiz, döneýe, döneýim, kurban olum şu ýollaryma diýip, şuň ýaly bir nämeler bar-da, düşünjeler bar. Men aýdýan, näme üçin bizleriň ildeşlerimiz, ýagny türkmen halky, Türkmenistanyň halky näme üçin bizleriň ýurtumyzy, bizleriň şäherlerimizi, bizleriň obalarymyzy şu ösmeýän ýurtlar bilen deňeýärler? Näme üçin Afganistan bilen deňeýärler, deňeşdirýärler? Näme şulardan diýe Afganistandan da gowy bizleriň ýurtumyz, Türkiýeden de gowy bizleriň ýurtumyz diýe. Näme üçin bular bilen deňeýärler? Näme üçin Konstantinowiýa döwletleri bilen deňemeýärler? Ösen döwletler bilen näme etmeýärler? Deňeşdirip. Bizleriň şunuň ýaly, keşke bizleriň hem şunuň ýaly ýerlerimiz bolsa, bizleriň hem obalarymyz şunuň ýaly bolsa, şäherlerimiz şunuň ýaly bolsa demeýärler. Şu Afganistan ýaly diýe, Türkiýe ýaly däl diýip, şunuň ýaly näme diýerler? Şükür ediň muňa hem diýerler. Ýani hawa, dogrudanam diýşiň ýanak, gaty köp nemelerde derrew özüňden pes ýurtlar bilen deňeşdirme. Diýmek bul milletiň kellesine guýlan. Ana serediň, Suriýada uruş bolup dur, Suriýa ýanak däl, asmanymyz parahat ýa-da Afganistanda bolup duran zatlary görýäňiz-ä, şükür ediň diýip, milletiň kellesine goýulýan bir propagandamyka diýýän. Ýagny näme üçin biz Afganistan ýa Siriýa bilen deňeşdirmeli? Biz ýurdumyz ýeralty, ýerüsti baýlyklara zengin dämi? Gelen Türkiýede işlemäge gelenlerden köp eşidýän dä men biz biziň ýurdumyz dördünji ýerde neme resurslar boýunça biz baý döwlet diýip. O zaman baý döwlet bolsak biz biziň derejämizdäki ýurtlar bilen deňeşdirmeli biz. Näme üçin biziň meselem ýollarymyz Germaniýaňky ýanak bolmaly däl? Näme üçin Şweýsariýaňky ýanak bolmaly däl? Näme üçin Londonyňky ýanak bolmaly däl biziň ýollarymyzy? Biziň bar bu ýollaryň asly malzemesi, ham maddesi asfaltdyr. Owa dälmi? Asfalt başga ýurtlarda diýelim Neme ýok. Seniň ýurduňda neme bar? Ýeralty, ýerüsti baýlyklaryň kän nemeleri bar, resurslaryň bar. Bul asfalt diýen zadam ýollara düşelýän nemäniň ady asfaltdyr. Asfaltam neftden alynýandyr. Başga kän ýurtlarda hany neft ýokdur belki oňa garamazdanam ýollary üpjünçiligi gaty gowudyr ýollary gowudyr ýol gowy bolsa üpjünçiligiňem gowy bolýar seniň lýuboý sosial neme üpjünçiligiňem direkt ýola baglydyr. A biziň hammasyz özümizde näme üçin biziň hemme ýerlerimizde ýollar gowy bolmaly däl. Ýok. Ine şu ýerde Türkiýede işleýänler ýene izine zada çykanda görýärler ýolda metrobus, awtobus her hili ulag bar. Istediň bir ulag aňsatlyk bilen bu ýa istediň ýere gidip bilýär. Näme üçin bizleriň ülkede, bizleriň ýurtumyzda şunuň ýaly bolsun diýip aýtmaýarlar. Bir ýoluň bir wideosyny paýlaşan wagty ýene şunuň ýaly durumda bizleriň ýurtumyzyň ýollary diýen wagty şuňa hem şükür ediň. Şuňa hem döneýin. Şu ýollara döneýin. Şu ýollarda bizler ulaldyk. Diýip şunuň ýaly düşünjeler aýdýarlar-da. Meselesi işleme. Ine şu ýerde işläp ýören, Türkiýede işläp ýören aýal-gyzlarymyz e, ýatyly işleýärler. Şu ýatyly işleýän e, ýerindekine patron diýerler. Patronynyň aý her biriniň aýal gyzlaryň aýagynyň aşagynda awtoulagy bar. Näme üçin bizlerde ýok? Özleri çagalaryny okula isleýän wagt okula alyp gidýärler. E, sadyk bolsa sadyk alyp gidýärler. Gysgaly hastane problemalar, keselçilik nämeler, hasta problemasy bolsa doktora alyp gidýärler özleri hiç kime gara oturmaýarlar. Ýa ärim gelsin alyp gitsin ýa taksi çagyryn alyp gideýin diýip. Işleýänler bilýär şunlary. Näme üçin bizleriň e, halkymyz, aýal gyzlarymyz köpräk, näme üçin ezilýärler, näme üçin özlerini ezýärler şuny ýaly. Ine bizleriň hakkymyz, e, hakkymyz bar. Dogrumy? Bizleriň hem awtoulag kullanmaga hakkymyz bar. Şu erkekler nähili awtoulag kullanýarsa bizleriň hem hakkymyz bar. Näme üçin bizleriň bizleriň ine goşa dyrnak içindäki döwletimiz bizlere aýal gyzlara prawa bermeýär? Näme üçin bu haky bizlere tanamaýar? Näme üçin? Her bir aýal, her bir e, aýal zenan maşgala ene. Ene birinji oçur çagasyny düşünýär. Çagasynyň şunuň ýaly bir ine oba ýerlerinde köpräk. Men tamam şäherde ýaşaýan. Men isleýän wagtym çyksam, 5 minutlyk ýolda men e, awtobusa binsem, isleýän wagtym hastanaya gidip bilýän, poliklinikaya gidip bilýän, men çagamy alyp gidip bilýärdim. Ýöne oba ýerlerini men aýdýan. Oba ýerlerinde çykyp 5 minutyň içinde, 10 minutyň içinde bolnisa gyssaly baryp bilmeýärler. Näme üçin bizlere şu haky tanamaýar hökümet? Näme üçin? Näme üçin aýal gyzlarymyzy ezýärler munuň ýaly edip? Näme bizleriň hakkymyz ýokmy awtoulag kullanma? Awtoulag kullanan wagtymyz bize erkeklerden daha iyi kullanarys. En iyisini kullanarys. Näme üçin bizlere tanamaýarlar? Näme üçin gidýär Aşgabada gidýän baýlaryň aýal gyzlary, baýlaryň näme hökümetde oturanlaryň aýal gyzlary awtoulag kullanýarlar? Näme üçin bizlere tanamaýarlar? Näme üçin bizlere prawa bermeýärler? Näme üçin oba ýerindäki aýal gyzlarymyz awtoulag kullanyp bilmeýär? O başda meselem Aşgabatdaky neme gelin gyzlara ýa-da diýdiş diýişiň ýanak ýokarda elitada oturanlaryň maşyn ullanmasy, ulag ullanmasy bul sadaja bir dünýä ine bizem aýal gyzlaryň nemesine haklaryny hukuklaryny kemsedemzok bizde ine aýal gyz maşynam sürýä diýip görkezmelik bu bu görkezmelik. A şeýle garanda welin kiçjik şäherjelerde oba ýerlerde hasam-da aýal gyzlara ulag ulanma nemesini rugsadyny bermeýärler. Bermeýärler. Berseler sebäbi ýagny türkmen aýaly aslam türkmen aýaly oguz aýaly diýeli biziň aslymyz oguz. Oguz aýaly öňler aty öňlerinde at ulag ýanak geçýär. Aty nädip ullanypdyr erkek bilen deň derejede aty ullanyp bilipdir. Bu gün gelip biziň zenanlarymyz ol ulagyňam hötdesinden çykyp bilýär. Ha, diňeje bir ýeňil ulaglar däl-ä, ýurt daşynda agyr ulaglar, awtobuslardyr, trolleýbuslardyr, bolly ýük ulaglaryny ullanyp ýörenem aýallar bar. Meselem, biziň aýallaramyňam hiç kem ýeri ýok. Biziň aýallar hep bilýär Metro, metrobus, belediye awtobuslar hemmesini aýallary köp gördüm aýal maşgala ulanýarlar. Näme üçin bizleriň gyzlarymyz şunuň ýaly ezik, näme üçin şunuň ýaly öz-özüni ezdirýärler? Ine mesela aýdyn men hazır karta girip geçen bir e, şu Türkmenistanyň iş kartasyna girdim de yakından gördüm. Hiç görülmeýän, yani bilinmeýän oba ýerleri bar. Bilinmeýän kiçijik kiçijik ýerler, obalar bar. Ine şuň ýaly bir ak şuň ýaly düşünje geldi aklyma. Näme bular bir aniden yani insanlyk, adamlyk bir ýagdaýda birden kesel boldy. Gysgaly. Kaza boldy. Kaza diýip näme türkmençe näme diýerler? Birden kaza boldy. Şunda nähili ýetişdirip bilýärler bolnisalara? A bu bolnisaga hazir geleceğiz bu saglyk e, nemesine hem de. Bu bolnisaga bir çagasyny ýa-da özüni nähili ýetişdirip bilýär bu aýal gyzlarymyz? Nähili bolýar? Men hiç düşünip bilemok bu sistemanyň işleýşine, bu näme bizleriň aýal gyzlarymyza hak tanamadyklaryny hiç düşünip näme sebäpden munuň ýaly edýärler? Näme bizleriň aýal gyzlarymyz sesini çykaryp bilmeýär? Näme şunuň ýaly ezikmisiňiz aýal gyzlarymyz, zenanlarymyz, türkmen zenanlar? Siz munuň ýaly däl, siz güçli, güçli zenan, oguzlardan gelen güçli zenanlar sizler. Oguzlardan, ýa oguz soýundan çykan. Baharym gelýär. Baharym gelýär. Ne? Baharym gelýär. Men mesela o bay şäherde ýaşanym üçin meniň üçin kyn däldi. Ýöne oba ýerlerindäki aýal gyzlarymyz çagalaryny nähili edip ulaltýar, nähili edip bu sosial üpjünçilikde, ýagny üpjünçilik, sosial üpjünçiligi ýok, nähili durmuş görýärler, men hiç düşünip bilemok bu ýagdaýa. Näme üçin sesiňizi çykarmaýaňyz? Neme diýdiň-de, Umida, şul Baharym geldi. Biraz emosiýam näme boldy-da, şu aklymda näçe günden beri şuny aklymda geçiren nähili ýaşaýarlar bular oba ýerlerinde? Hawa ine neme diýdiň-ä Umida, daşary ýurtda ine Türkiýede diýelim, Türkiýede her bir aýalyň nädese her bir aýalyň ulagy bardyr. Ol gyz eýýäm şol maşyn, araba ullanma, ulag ullanma ýaşyna geldimi, 18 ýaşmy meselem ehliýet alma ýaşy geldimi, eýýäm çagalaryna-da ýa alyp berýärler. Umuman ulaglydyr hemme zenan. Soň men bir şu türk zenandan soradym-da, diýdim, hany şol maşyna minen wagtyň nä nämedir seniň hiss etýän hisleriň nähilidir diýdim. Şeý diýsem aýtdy men diýdi, ol meniň diýdi men hä ulaga minýän welin diýdi, ol men özgür hiss edýän özümi diýdi. Men özgür hemme zady edip bilen güýçli bir aýal hiss edýän özümi diýdi. Ýani aýalyň ulag ulanybilmesi özgürlik berýändir bir aýala. Öz özgüwen hem ine durmuşa çykan bolsa çagalarynyň üpjünçiligini hem edip bilýär. Özüniň özüne üpjünçiligini hem edip bilýär. Şunuň üçin hem özgüwenli bolýar. Hiç kime muhtaç bolmaýar, ärine muhtaç bolmaýar, başga bir gaýynanasyna, gaýynagasyna hiç kime muhtaç bolmaýar, hiç kime ýalbarmaýar. Öz özüniň elinde bolýar. Ýöne bizlere bizlere hak ýok şuňa. Men şuňa gaharym geldi. Indi şu saglyk sistem, saglyk nemelerinden gireli. Bu bolnisanyň oba ýerlerindäki bolnisalaryň, poliklinikalaryň ýagdaýlary. Sosial üpjünçiliğe. Ýa oba ýerinde aslynda bar oba ýerinde hiç bir ol neme medisina ugrundan hiç bir şekilde ýok. Ýani kän ýerlerde bir sany punkt bardyr kiçijik bir medisinski punkt diýip bir punktlar bardyr o ýerde-de bir sany oturýandyr medsestra ne enjamy bardyr ne başga zady bardyr. Häzir meselem ine kiçijik şäherçeler bar ýa, hatda o ýerde bile ýeterli ne enjam bardyr, ne ýeterli spesialist bardyr. Sadaja diňe merkeze gitmeli bolýaň. Merkeze gitmek üçinem ýaňy ýollary belläp geçdik, aýdyp geçdik. Hawa, merkeze gitmeli bolýaň welin, merkeze bir seni hem ýol meselesi bardyr, hem seni finansowa urýandyr. Ýagny oba ýerlerde umuman ýagny nemeler gaty pesdir. Ýaňky gatyrak meselem diýelim neme kalp krizi ýanak ýa-da beýin ganamasy ýanak bir zat geçirdiňmi ýa oba ýerlerinde seniň bir kurtarma şansyň ýok. Ölüp gitýäň. Hiç bir nemäň ýokdur. Ýa-da dogum meselem dogum meselesi. Neme bardyr, agyr dogumlar bardyr, wagtynda ýetişdirip, o doguma mudahale etmeli bir nemeler bardyr. Onsoňam kän nemelerde spesialistler bir ugrun, bir ugry meselem bir dogtor birnäçe sanak ugur alyp balýandyr. Bir sanak dogtor saňa hem dogdurýandyr seni, hem uha gorlanosdyr, hem ýürekdir. Bir doktora ýükleýärler, bu munuň ýetýärmi muňa nemesi? kwalifikasiýasy, ýaňky bilim ugry ýetýärmi, ýetmeýärmi, o zatlar bilenem hiç işi ýog-a. Ondan soň aslynda spesialistem ýog-a. Ýok, ýok. ýok. Agza bolsak kän problema çykyp başlaýar bärden. Belli biziň okalýan ýerler, med uniwersitetlerimiziň ýagdaýy belli. Aýdyp oturmaly däl. Nähili spesialist çykyp bilýär? Meselem, bir rüşwet bar ýerde, bir para berilýän ýerde bir gowy spesialist çykyp bilýärmi? Çykyp bilenok. Kesinlikle çykmaz. Umuman, ýagny gaty erbet ýagdaýlar. Ynsanyň biziň ýurtda hiç bir degeri ýokdur. Hälä aýalyň absolýutno hiç bir gymmady ýokdur ýurduň içinde. Halbuki aýal önemli bir nemedir. Gaty bütin ýurtlar öz aýalyny sebäbi o nemäniň dowamy aýalyň üstünden saglanýandyr. Çaga terbiýäni aýal berýändir. Ene dili diýip näme üçin ene dili diýýär? Çaga bu gün ilk dilini kimden öwrenýär? Eneden öwrenýär. Seniň o aýalyň bu gün aýalyň seniň neme derejede bilgili bolsa, seniň nesliňem bilgili bolýar. Seniň bu gün aýalyň ne derejede saglykly bolsa, seniň geljek nesliňem saglykly bolýar. A birinji bilen önem bermeli ýeri şul aýal maşgaladyr. Amma biziň aýal maşgalanyň ýurduň içinde hiç bir degeri ýokdur. Şu ýerde ýaňy aýdyp geçdiňiz-ä, ene gystagly dogumlar bolýar, näme dogumlary, tehlikeli dogumlary bolýar-da. Şunda ine ösen ösen döwletlerde wertolýot goýýarlar, wertolýot skor pomuşlary bar. Gystagly. Bizlerde tiz kömek bile ýok, ine tiz kömek wertolýotlar däl. Nemeler Awtoulagy hem ýok düzgün şähere. Soň şäherden gys nire nähili edip ýetişdirjek? Umida hanym şeýle bir zatlar bar. Sanawiasiýa, sanitarnaýa awiasiýa diýip bir awiasiýa bardyr. Oňa-da wertolýot däl, artyk wertolýot ol neme lýuksdyr biz üçin. Nemeler goýulýar? Skory pomşlar goýulýar. Sanawiasiýada köplenji meselem Lebap welaýatyny alsak Çärjewden çagyrylýar sanawiasiýa. Bir uzak oba Çärjewden bir sany sanawiasiýanyň gelmesi üçin näçe wagt geçmeli? Gitmişdir olay. Ony ol sanawiasiýa gelýänçä ony bir neme derejede saklarýan enjamlaram ýoga. Durum gaty nemedir. Türkmen kesellemesin, türkmen kesellese bu gün ýani kurtarma şansy gaty azdyr. E, şonuň üçin hem ölümçilik köp, şonuň üçin hem çaga ölümi köp Türkmenistanda. Şonuň üçin köp. Ýetişip bilmeýärler. Ýetişip bilmeýär. Hiç bir üpjünçilik ýok. Ne saglyk sistem, e, sisteminde bar, ne bilim sisteminde bar, ne ýol ýol nämelerinde bar, üpjünçilik hiç bir näme sanaýysynda ýok. Ýol sanaýysy Hiç hiç bir şekilde ýok. Ne e, o başly başyna ekologiýanyň özi ýetýär. Ýok. Ne arassa ne arassa suw üpjünçiligi bar, ne arassa suw üpjünçiligi bar. O da önemli bir zatdyr suwuňam arassa bolmagy. Oba ýerlerinde suw gytçylygy bar şu wagt. Arassa suw bir ýana dursun suw gytçylygy. Ony aýry bir tema edip alaly. Häzir men şu ýene bir nämä girin-de. Ine e, sadik ýerleri. Çagalar üçin 3 ýaşdan başlaýar sadik. 2 2 ýarym, 3 ýaşdan başlaýar. Ýöne oba ýerlerinde az, şähere ýakyn ýerlerinde bardyr sadikler. Ýöne uzak obalarda e, sadik bar diýip bilmeýän, ýa barmy ýokmy ýokdur diýip düşünýän. Çünki dogry düzgün bir okullar ýok. Indi şu ýerde ýene şu bir çaga üçin 3 ýaşdan, 0 e, ýaşdan, 0 ýaşdanmy? Aý 6 aýlykdan 3 ýaşa çenli, soň 3 ýaşdan 6 ýaşa çenli şunuň ýaly bir nämeler bar-da bölüm-bölüm. Şu ýerde çaga sosialleşmeli. Sosial ortamda sosial ortamda büyümeli, ulanmaly. Sosial ortamda e, bir e, näme almaly da? Bilim almaly diýerler, näme diýerler? Çaga sosial ortamda bolmaly. Ýöne bizleriň e, şu oba ýerlerindäki çagalar sadece goňşularyny görýär, özüniň aile maşgalasyny görýär, başga bir sosial ortam ýok. Soň bu çagalar ulalan soň nähili boljak? Nähili bolýar? Häzirki ýaly ine şu Türkmenistanyň men kemsidip aýtjak däl, ýöne häzirki Türkmenistanyň adamlary ine e, özüniň hakynyň barlygyny bilmeýärler. Bizleriň hakymyz bar diýip bilmeýärler. Ine şu e, nähili düşündirsem bir häzirki durmuşda halky mankurtlaşdyrdylar. Mankurt boldy halk. Özüniň özüniň hakyny bilmeýäni, özüniň hak tanaldygyny bilmeýäni şunuň ýaly, şunuň ýaly çagalar ulal, e, ulalýarlar. Çünki sosial e, näme ýok. Sosialleşme ýok çagalarymyzda. Sosialleşme bolman üçin şunuň ýaly mankurt çagalar ulalyp oturan. Şunuň ýaly saýtlar ýok, dil öwretmeýärler. Başga bir e, nämeler, aktiwiteler bolýar, oýun aktiwiteleri bolýar. Köp e, saýtlary köp zat öwretmeli. Ýöne şular ýok. Ine şunuň üçin hem şu häzirki adamlar ine şu üpjünçiliksiz, sosial üpjünçiliksiz ulalan, sadikde, sadikde ulalmaýan sosial e, Sosialleşmesiz ulalan çagalar ine şunuň ýaly häzirki çaga adamlar bolup ýetişdi. Ine şunuň ýaly men öz öz düşünjem de şunuň ýaly. Hawa ýok umuman neme ýok diýdiga spesialist ýok diýdiga bul spesialist ýok ýerde çaga bilgini biri bermelidirä. Neme kreş ýerleri o çaganyň ilk daş bilen temas etdik ýerleri ilk maşgalasyndan Ol daş-töwerek bilen eýýäm ilişgä neme temasa girdigi ýerler-da. O ýerde bu bu çaganyň psihologiýasyny bilen spesialistler bolmaly ýörite. Onýanyk spesialistler biziň ýurtda ýer ýetişdirilmeýär. O nemeler bardyr, ýöne neme üçin pul berseň, para berseň, rüşwet berseň, şonuň bilen seni işe alýarlar, sen bilýäňmi, seniň bilimiň barmy, ýokmy? Pul bilen alnan işe näme berip bilýär o? Hiç zadam berip bilenok çaga. O çaga ýöne bir kartoşka ýetişdiren ýanak däl-ä. Biziň ýurtda umuman çaga ýetişdirme kulturasy ýog-a. Çaga ýetişdirmek üçin gaty bilgili bolmaly, bir pedagoglar bolmaly, işini bilen spesialistler bolmaly. Bizde onýak spesialistler ýok. Ondan soň ol bir bir şahs ýetişdirme mümkinçiligi umuman ýok ýurduň içinde. Ýok. Kesinlikle ýok. Gaty kyn. Ýani oba ýerlerindäki ýaşaýyş durmuşlar Köpräk şu aýal gyzlarymyz üçin gaty kyn. E, soňam iş problemasy bar. Iş e, ýok deseň de bolýar ýani. Köp ine meniň e, şu şäheriň şähere ýakyn obalarda e, ýaňy aýdyp geçdi awtobus goýulýar dedik. Şu awtobusa sagatly awtobuslar. Şu sagatly awtobuslarda gelen aýal gyzlar, köpräk aýal gyzlar. Men erkek görmedim. Aýal gyzlarymyz özüniň öndüren, atyzynda öndüren zatlaryny satmak üçin şähere gelýärdi. Şähere satmaga gelýärdi bazara. Ine Çärjewde gök bazar bar. Şu ýerde ine e, näme bolsa hem aýtsalar ne bilerler. Şu ýerde oturanlar köpüsi şu oba ýerlerinden gelen aýal gyzlarymyz şu öndüren zatlaryny satmaga gelýärler. Köprägem e, şu ýerden al, arzan alyp, haltalap alyp satýarlar. Öndüren zatlaryny ýene başga zatlaram alyp satýarlar. Şu awtobuslarda oba ýerlerinden gelýärler. Çünki iş ýok oba ýerlerinde. Iş üpjünçiligi ýok. Ýa o iş meselesi umuman ýurt içinde, ýurt ýurt nemesinde genelinde iş problemasy bardyr. Iş bolmansoň ýurduň %60-y ýurt daşynda gezip ýör-de. Ýaňky şäherler häzir indi obalarda hiç adamam galanok aslynda. Ýaşlar ha ýaşlaryň çyk daşary ýurda çykyp bileni çykýar, galanam ýa Aşgabat ýanak, ýa Çärjew ýanak merkezlerde işläp ýörendirler. O ýerde-de näme işläniň bilenem o bir aýry bir tema diýelim-de. Oba ýerlerinde näme iş bar, iş bar, näme iş, pagta termek. Ine, e, ekrana çykyp iş ýok, ýurtumyzda iş ýok. Diýse, aňyrdan durup bagyrýarlar, iş, e, iş gerek bolsa git pagta ter diýýärler. Näme üçin bize pagta tereli? Nämä gerek bizlere peýdasy ýok zat terip? Näme bizlere enemiz, atamyz şunuň ýaly pagta termek üçin ulaltyrdy? Ýok, men se pagta termek de pagtadan pul. Birinjiden ha pagtadan saňa ol gün uzyn pagta ýyganyňa kakoýto köpük pul berýändirler. Ondan öýüňde oturyp o atyzyňa neme gök önüm ekseňem ondan kän neme peýda saglarsyň. Pagta o bir ikinjidenem saglyk meselesi bärde. O pagtalardaky berlen dermanlar, zatlar ol ynsana gaty zeleli bardyr-a. Ol sen o ýerden pagta ýygjak diýip köpük aljak alarsyň-a melin seniň ol bir ýanyňdan on esse saglygyňa çykararsyň. Kere näme üçin pagta ýygmaly? Pagta umuman gerekmi biziň ýurda? O-da bir aýry mesele. Näme üçin pagta termeli? Näme üçin biziň aýallar? Näme üçin pagta termeli? Näme üçin biziň aýallar bu gün hiç bir şeýle bakarys welin obadaky oba obadyr ýani obasy ýok, şäheri ýok, gelýän bu gün aýallarymyzyň umuman meslek ýok. Ýok, ýok. Umuman işsiz mesleksizdir. Geneli ýurduň bütin adamlarynda-da bir meslek ýokdur aslynda-da, ýöne iň şul aýal-gyzlar meselesinde hasam elinde bir meslegi ýokdur. Hälem bul daşary ýurtlara çykyp bir nemämiz bardyr, maşgalalarda el işi, öýüň işini etme, öwretme nemeleri bolansoň, her bir türkmen gyzy bilýäňiz öýüň işini ýa hamyr işini edip bolansoň bu gün daşary ýurtlarda puluny gazalyp bilýändir. Näme üçin daşary ýurtlarda biziň gelin-gyzlarymyz ýa mugallym bolup bilenaklar, ýa dogtor bolup bilenak, ýa menejer bolup bilenaklar, ýa näme üçin lýuboý başga bir öý işinden başga bir professiýalarda, mesleklerde işläp bilenoklar? Indi şu ýerde men belläp Biziň barmy? Gyzlarymyzyň näme akly pesmi? Gujury gaýraty pesmi? Ýok, hiç bir milletden pes däldir türkmeniň. Ne akly, ne gaýraty, ne gujury türkmen hatda başga milletlerdenem has ýokarrakdadyr. Türkmen zenanynyň akylam, başga zadam, gaýratam, gujuram, etjek diýse ýaňky nemäni goparýan zenanlardandyr. Ýöne näme üçindir biziň aýal-gyzlar ýer ýer aýak asty edilýär ýurduň içinde. Şu ýerde şuny belläp geçin. Ine 1960-njy ýyllarda Finlýandiýa, Konstantinawiýa ülkeleri, Finlýandiýa gaty nähili desem, häzirki Türkmenistanda, Türkmenistanyň oba ýerleri nähili çamurlaýlyk içinde, şundanam beter bolan 60-njy ýyllarda. Ine şöyle näçe ýyl? 60-70 70 ýylda, 70 ýyl bolýar. Şu 70 ýylda şunuň ýaly özüni toparlap alan häzir Finlýandiýany aýal gyzlar ýönetýär. Başbakany ýa nämesi, başbakan däl, premýer ministr aýal gyzlar ýanyndaky kömekçiler, ministrlerem aýal gyzlar, hemmesi aýal gyz ýönetýär. Bularam laýyň içinden çykan ine Beyaz zambaklar ülkesi de bir kitap bar. Atatürk'ün tavsiye eden kitapy. Ana şunu okasaňyz şu ýerde şu nähili ülkeden şu laýyň içinden çykan ülkeden nähili ülkeye öwrüldi aýal gyzlaryň saýasynda. Aýal gyzlar ýaşajyk özem. Bolsa bir 33-34 ýaşynda aýal gyzlar şunýa bir ülkeni ýönede oturan. Näme üçin bizleriň gyzlar ýönetip bilmeýär? Näme üçin bizleriň gyzlar geçen bir nämede aýdyp belläp geçdik inžener bolup bilmeýär? Näme üçin bizleriň gyzlar biologiýa biologiýany näme edip ýönetip bilmeýär? Bilimini. Näme üçin näme üçin bizleriň gyzlar kosmosa uçup bilmeýär? Başga ýurtlara garanda az ösen döwletlere garanda köprägem biologiýany, şu psihologiýa, sosiologiýa şularyň köpüsini aýal gyzlar alyp barýar. Aýal gyzlaryň bilim nemesinde, odagynda. Näme üçin bizlerde çykmaýar munuň ýaly? Hawa, sebäbi näme üçin çykmaýar? Ýaşlar bu gün. gelip saýlaýan kärleri diňe ýurduň içinde talap talaby bolan kärleri seçýärler. Ýa mugallymy seçýändirler daşary ýurtlarda, ýa ýuridiçeskidir. Başga sen näme seç, näme ugurlar seçilýär? Bilýän şul mugallymy seçýänlerini bilýän. Medsestrany seçýärler bu-da. Ondan soňam ýuridiçeski seçilýär. Köplenç seçilýän nemeleriň arasynda. Meň meselem neme gyzym psihologiýada okaýar ine Türkiýede diýen psihologiýada okaýar. Bir şunuň fakultetinde ýeke bir sanjak türkmen ýok. Bolmasa Türkiýäniň uniwersitetlerinde kän okuwçy okaýar, ýöne şol psihologiýa nemesinde fakultetinde, eğitim fakultetinde ýekeje bir sanak türkmen ýok. Türk, Azerbaýjan, başga ýurtlardan Afrika ýurtlary bar, beýleki ýurtlar bar, emma türkmen ýok. Diýmek, biziň ýurtda talap edilmeýär. Ýok-a, psihologlar ýok, psihiatrlar ýok, talap ýok ýurduň içinde bu professiýalara. Şonuň üçin hem seçmeýärler. Men aýdaymy näme üçin ýok? Näme üçin diýende şu ýaňky oba ýerlerindäki laýlyklardan çykany üçin ine şunuň ýaly talap ýok. Näme üçin diýende şunuň ýaly ýerlerde ulaldylar. Şunuň ýaly ýollarda okula gitdiler. Ene-atasy soramady hakyny soramany üçin. Häzir indi şu çagalar ulalyp şu özleri bularam şu çagalary üçin hakynyň barlygyny bilmeýär. Hawa sebäbi geçen saparda aýdyp geçen nemede aýdyp geçdik ya Umida hanym. Biziň maşgalalarda çaga ýetişdirme kultury şeýledir. Ýagny eýýäm çaga doglandan Kalyp bardyr, formaň içine sokýandyrlar. Bu toplumyň ine şu häzir sistema nähili islese bolmalysyny şon ýanak edibem ýetişdirilýär. Bu gün aýal-gyzlar nähili bolmaly? Hyzmat üçin ýetişdirilmeli, dogry dälmi? Hyzmat etmek üçin bize edil şon ýanak o hyzmat üçin ýetişdirilip formalara sokulyp bu gün getirilýär. Eger biz bu gün bu bu sadaja doglan wagty Biologik we haý erkek haýly erkek haýly kadyndyr. Sen bu nemäni seniň eliňdäki zat plastilindir bu. Meselem bardyr plastil. Sen nähili neme ýasamak isleseň şon ýanak bolup bilýär we. Näme üçin aýal gyzlary meselem bilimden näme uzaklaşdyrýas? Näme üçin aýal gyzlardan alym çykmaýar, aýal gyzlardan nemeler bil neme şul alymlar çykmaýar ýa inženerler çykmaýar diýip ýaňy belläp geçdik. Näme üçin? Eýýäm nemeden ýetişdirme syrasynda seniň nemelerimiz hem bardyr ha biziň znamenitý atasözlerimiz diýen ýagny atasözlerem däl-de ýöne toplumyň içinde aýdylýan nemeler bardyr. Uzyn saçlynyň akly kelte diýip. Sen goşulman ýanak zatlara, seniň erkekçe aklyň ýokdur, ýa seniň o zatlara aklyň ýetmez, bu seniň işiň däldir, seniň işiň öý işini et, seniň işiň bu gün durmuşa çyksaň hyzmat etmek. Şeýle, bul şeýle bir kellelere oturdylýar welin, Ister istemez eýýäm ol ynsan neme diýip düşünip başlaýar. Benimseýär o pikirleri, hä bu pikir meniňkidir. Men bir aýal maşgala, men ýok, men onýak işlere aklym ýetmez, ýa men maşyna aklym ýetmez, ýa inžener men bolup bilmerin diýen nämä sokulýar. Aslynda şony şol ugurdan goýberseň, çok güzel bir inženerler çykýar. Inženerem çykar, alymam çykar. Bu gün näme kosmosa uçan aýal ýokmy? Türkmen aýaly näme kem? Hawa. Ýa bu gün pilot bolup ýören aýallar azmy? Türkmen aýalynyň niresi kem? O pilot aýallardan. Bu gün dünýäde inžener bolup ýören ýa ulag näme ýük ulagy sürüp ýören aýal azmy? Ýok, türkmen aýaly näme üçin edip bilmeli däl muny? Näme üçin Türkmenistan spesialistleri ýurt daşyndan alýar? Näme üçin özüni ýetişdirmeýär? Näme üçin aýal-gyzlary okuwdan, bilim almakdan uzaklaşdyrýarlar? Näme sebäpden? Sebäbi ýurty ösdürmek islemeýärler. Sebäbi halky mankurt etmek isleýärler. Bilimsiz, bilimsiz, bilim almaýan eneden hiç bir zaman bilimli, düşünjeli çaga ulalmaz, çaga döremez. Ýagny e, çaga ýetişmez. Hiç haçanam. Siz e, şöyle aýal gyzlara ýüzlenjek ýurtuň içindeki, ýurtuň daşyndaky bolsun. Ýurtumyzy deňeşdirjek bolsaňyz, hiç haçanam Türkiýe bilen, Afganistan bilen ýa-da böyle e, Ösmeýän ýurtlar bilen deňemäň. Deňejek bolsaňyz Şwesiýa bilen, Konstantinawiýa ülkeleri bilen, Norwegiýa bilen, Finlýandiýa bilen deňeň. Deňejek bolsaňyz. Ene şu ýerdeki şu okaň, araşdyryň. Şu ýerdeki şu ýurtlar nähili ösen? Aýal gyzlaryň arkasyndan ösen, aýal gyzlaryň e, şu alan bilimi, aýal gyzlaryň güýçi, gaýraty bilen ösen şu ýurtlar. Özgüveni bilen şu ýurtlar. Edermenliği bilen ösen şu ýurtlar. Alan bilimleri bilen çagalaryny öz ýetişdiren e, ýetişdiren eneleriň saýasynda şu ýurtlar şuň ýaly edip şu durumlara geldi. Näme üçin diýende adama adama e, näme bar? Öncelik diýe näme diýerler? Öncelik bar bir adama, bir çagaga. Ýani gymmaty bar adamyň. Gymmaty bar. Adamyň gymmaty bar. Iň birinji e, nämesi adam. Ya döwlet adam üçin diýerler ya, ine şu ýurtlarda döwlet adam üçin. Ine şu ýerde çaga ýetişdirýärler. Näme üçin ýetişdirýärler muň ýaly edip çagany? Ýurtuň ösmesi üçin. Nesliň neslini munuň ýaly ine bizeriňki ýaly azap görmemezligi üçin. Ine bizer hazir, ine bizer, bizeriň ine şu hazir Türkiýede gelip işläp ýören aýal gyzlar. Köpüsi e, kim, kim ine şuň ýaly e, bir tanyş bilişlerimizi e, gürleşen wagtymyz gyzymy getirjek men. Gyzyny okuwa-da getirýärlerden bärde hyzmatker edýärler. Ertir bir gün onuň hem gyzy çagasyny getirip şurada gul etjekler. Gul etmeye hayal edýärler. Köpüsi şuň ýaly, biz tanydyklarym köpüsi şuň ýaly okuwa-da getirýärler, okuwyny doňdurýarlar. Okaýan okaýar, okamaýan hem şuň ýaly gul bolýarlar. Ertir şu gul bolanyň gyzy ýa çagalary hem gelip bu ýerde gulçulyk etjek. Näme üçin? Bir de şuň ýaly düşünde, düşünjelerden. Gul düşünjesi bar bizlerde. Hawa, bu gün ine çagasy bolan ýaş gelinler bardyr. Gyzlary bolan gelinler bardyr. Uly gyzlary bolan gelinler bardyr. Ýagny birinji bilen siz şu gyzlaryň nemesini gysytlamaň. Siz özüňiziň özüňiziň daşary ýurtda gul hökmünde ýurduň içinde ýa-da ýurt daşyn ýurt daşynda-da gul hökmünde işleýäňiz meselem. Mejbur işleýäňiz, begenip işläňzok muňa. Şonuň üçin çagalaryňyzyň kiçjik wagtyndan Ýagny bu näme isleýär? Ha ugry näme? Bir çaga bildirýär-ä, haýsy nämä ukyby bar. Siz o ukybyny ýatyrtmaň. Bu-da bir aýry tema ama-da ýene bu girsek uzak gitýär bu temalar. Ýöne şeýle diýjek bolýan, ýene bir problema bar. Biz gyz gelinleriň haky zat diýip gürleýäs-ä, gyz gelinleriň haky. Sebäbi bir milletiň gyzyny, gelinini ol düşen, biziň düşen ýagdaýymyzda Biz o gelin-gyzlary çykarmasak bu toplum çykyp bilenak. Biz birinji bilen gelin-gyzy çykarmaly. O düşen ýagdaýymyzda mertebesini dikeltmeli şunuň. Biz bu gün bu programmany etýenimiz, bu gepleşikleri etýenimiziň sebäbi biz gyz-gelinlerimiziň mertebesini dikeltmek amajy bilen. Gulçulykdan çykarmak amajy bilen. Muny ine käbir erkekler belki düşünmäni biler. Hany siz gyz gelinleriň haky zat diýip. Ýöne şuny erkekleriňem şuny düşünmesi lazym. Bul bärde gyz gelinleriň hakyny goran wagtymyz erkeklere garşy diýip düşünmesinler. Sebäbi bu gün biz o mertebesini dikeltjek aýal gyzlarymyz siziň gyzyňyzdyr belki, siziň uýaňyzdyr belki, siziň gelniňizdir belki, boljakky ertir boljakky gyzlaryňyzdyr belki. Sizi biziň ýanymyzda durmagyňyzy isleýäs. Toplumyň ösmegi, toplumyň ösmegi ýarysyndan köpi gyz, aýal gyzlara, zenanlara bagly. Ýa o şonuň üçin aýdym. Çünki çaga ýetişdirýär. Çaga bir toplumyň, bir ýurtuň, bir döwletiň, bir ülkeniň ösmesi aýal gyzlara, zenanlara bagly. Şuny bil, şuny oturyp düşüniň. Bu erkeklere menem e, size şu aýdanyňyza goşun-da, hiç haçanam bize erkek duşmany däl, erkeklere garşy, garşy bu zatlara aýalyňyz e, den, däniňizi etmesin. Ýa e, bar şuň ýaly bizem toplumda er, erkekler şuň ýaly siz ana aýal gyzlaryň aklyny çalyş, e, bulaşdyrmaya çalışýaňyz, aýal gyzlar öýde hyzmat etmeli, ärini den etmeli. Şuň ýaly de. Bizler oň ýaly oňa garşy däl. Bizler. Aýal-gyzlarymyz özgür bolsun, özgüwenli bolsun. Näme üçin dände ýurtuň ösmesi şuňa bagly. Çagalaryny ýetişdirýän aýal-gyzlar. Aýal-gyzlarymyz çagalary ýetişdirýär. Eneler ýetişdirýär. Ýurtuň ösmesi şulara bagly. Ýagny Umyda hanym neme diýeýin-dä indikide şul maşgalaň içindäki nämä gireli biz? Maşgalaň bir maşgalaň içindäki ýaňky işleri aýal-gyzlar bilen erkekleň arasyndaky bir paýlaşyma gireli indikide. Bir şuny orta alaly. Aslynda aýal-gyzlaryň temasyna girsek, zenanlaryň temasyna girsek gaty köp, gaty köp meseleler bar. Içinde ýurtumyzyň içinde aýal-gyzlara hiç hormat ýok. Hiç bilimde hem hormat ýok, saglykda hem hormat ýok, sosial üpjünçilikde hem hiç zatda aýal-gyzlarymyzyň orny ýok. Ýok, ezilip gelýär. Näçe ýyllardan bäri bizleriň aýal-gyzlarymyz asyrlardan bäri ezilip gelýär. Munuň hem bir ujy, bir ujy raşizme bagly, ruslara bagly. Ruslara. Çünki bizlere şunuň ýaly mankurt edip ýetişdirmek üçin şularyň hem köp kömegi boldy. Hawa. Aslam türkmen zenany nemedir bul? Aňrymyz biziň oguz oguza daýanýandyr. Aslam oguz zenany ýa-da bu gün gel türkmen zenany, türkmen zenanam bu gün oguzyň dewamydyr türkmen zenany. Nemedir? Näme diýeýin? Gaýratly, akylly, edenli, edepli bir zenandyr. Güýçdür, güýçdür. Siz zenanlar bu gün güýjüňiziň parhyna barmagyňyz gerek. Bu gün güýjüňiziň parhyna baryp aýagyňyza, aýagyňyzyň üstüne duran wagty üýtgeýändir bu toplum. Köplenji bize baglydyr we aýal-gyzlara baglydyr. Biz öz güýjümizi bilip bu gün aýagymyzyň üstüne duran wagtymyz daş-töweregimizem üýtgetýändiris. Şonuň üçin köp zat aýdymlara bagly. Şu ýerden temamyzy, meselemizi köp uzatmaly bu gepleşigi. 50 minuty geçdi. Şu başdaky meselä gaýdyp geleli. Biraz temadan uzaklaşdygam. Oba ýerlerindäki aýal gyzlaryň sosial üpjünçiligi dedik. Şu ýerde ildeşlerime ýüzlenjek, ildeşlerimize. Kommentariýalarda ýazyp bileňiz. Oba ýerlerinde, men indi oba ýerlerinde, oba ýerinde ýaşamanym üçin köp zat bilmeýän. Nähili sosial üpjünçilikler bar, nähili durmuş bar orda, aýal gyzlarymyza nähili aňsat nämeler bar, nähili kynlar, kyn zorluklar nämeler bar, näme diýerler, sosial üpjünçilikleri bar. Näme bar, näme ýok, şulary kommentariýalarda ýazyp geçseňiz, Şular hakynda hem belki bir tema mesele alyp tema ederis. Hawa ine eksikler bar her gezek her çykyşda aýdyp geçýäs. Gündeme çykarmak isledigiňiz bir problema bar bolsa bir tema bolsa kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. O temany orta alyp tartyşaly. Ýa bu gün geliň orta atyp problemalary gelin gyzlar bolup orta ataly däni çözeli şu problemalary. Nämämiz eksik? Näme edende dogry bolýar, nähili bolanda, ýagny orta alnyp gürleşenden soň çäresi tapylýandyr kän zadyň. Aslynda bizler e, sadece bir 3 3 sany 4 sany bir e, meseleni aldyk değil mi orta? Yol yol problemasyny aldyk. Sağlık, e, sosyal e, nämesi çaganın sosyal tazik dedik. Okul okula yok okul almadyk çünki okulan bir ulu bir e, mesele bu. Her haýsy bir aýry-aýry bir sanjak nemäni alsaňam biz şu wagt umuman geçip otyrys welin geljekki nemelerimizde gepleşiklerimizde daha çuňňur alyp bileris belki. Her haýsy bir uly giden bir problema-da. Gürleseň gürläp oturybermeli. Muňa näme hem girýär? Internet hem girýär. Ýo internet başly başlyna zaten internediň köp zadyň internediň ýoklugyna. A bu gün bütün dünýä bilgisini internetden alýandyr. Interneti kesenden soň eýýäm bir toplum häzirki modern ýaşamda bu internet önemli zatdyr. O interneti kesdiňmi sen eliň aýak ýok ýanak bir zatdyr bu gün. Ýa, bunu hem bir aýry tema edip mesele edip alarys temasyny. Hawa, ýaňky neme problemadan beter ýaňky Sapar agaň aýdyşy ýanak jenaýatdyr bu. Ýa, jenaýat. Siz goýmak bir jenaýatdyr. Hem gaty uly jenaýat. Näme üçin? Sadece çaganyň däl, ýagny bir adamyň, bir ynsanyň sosialleşmesiniň öňüni alýarlar. Bilim almanyň, araşdyrma, ýagny hemme zat internetden geçýär hazir. Şonuň üçin bir jenaýat. Eşidip goýsaňyz. Sosial üpjünçiligiň köpüsi internetden edilýändir. Bu gün hälä gelip biz sprawkany baryp, edaranyň içine baryp alyp, nirde bar o? E-döwlet bardyr. Tamamy internete baglydyr indiki ýaşam. Biz häli o orta çagda ýaşap ýörüsmi, nirde ýaşap ýörüs belli däl, nirde galdyk, batyp galdyk. Dokument dediňiz-de her bir aljak kagyz üçinem oba ýerinden şähere gelmeli. Ýene şu ýollardan geçip gelmeli. Ine ulam uly bir mesele. Ine şu ýaňky aýdyp belläp geçdiňiz e-döwlet. E-döwlet diýen zat gaty önemli. Bunuň üçinem internet gerek. Ya bu gün eýýäm Türkiýede oturan ýeriňde bu gün pasportyňy saňa gapydan sen ol nem ewraklaryňy internetden halletýäň pasportyň gapydan PTT pasportyňy getirip otyr, prawaňy getirip otyr. Her dokumendiň seň aýagyňa gelip otyr. Girýäň e-döwlete aýarlaýaň gapyňdan gelip otyr. Ýok illa bir merkeze baglapdyrlar, birem ýerel ýoga. Bir neme üçin zagran pasport aljak bolsaň ýa pasport aljak bolsaň gitmeli merkeze. Bu näme? Diýmek ekonomik. Sen eýýäm pul çykarmaly oňa. Bu gün ýaňky nemäniň milletiň ýaşaýşy belli. Ildeşler ine şöyle bir saatyň içine e, her bir meseleden azjyk azjyk üstünde durup geçdik. E, kaçıran zadymyz bolsa, bilmeýän zadymyz bolsa, e, şurada kommentariýalarda ýazyp geçin. Var mı goşmak isteýäniňiz Hayat Hanım? Olmasa gepleşigimizi çok uzatma. Geljekde daha neme ders muny? Geljekki gepleşiklerimizde hasam kapsamly, hasam derin alyp bileris bir nemäni. Eger siz kommentariýada ýazsaňyz, şuny ele alyň diýip, biz ony daha derin, geniş alyp bileris. Bolmasa hem e, siz gelip bize goşulyp bileriniz. Bizim bizlere, bizlere ýüzlenip, bizler bilen e, şuny ýaly edip e, maslahat e, näme edip gepleşik edip bileriniz goşulyp. Ýa bir adam güýçde iki adam Aýal gyzlaryň e, meseleleri, problemalar. Köpräm şu orta atyljak da. Näme üçin de en köp ezilen ýurtuň içinde ezilen aýal gyzlarymyz, çagalarymyz. Üçin bu önemli. Biz näçe köp bolsak şonça güýçdüris ýagny bir ses, iki ses, üç ses. Hani ses çykyp biler ama sen şu ýerde gelip 50 aýalyň ýa 100 aýalyň ýa 1000 aýalyň sesi has-da ýüksek çykar we has diňledip bileris özümizi. Şonuň üçin aýal-gyzlar geliň problemalarymyzy orta ataly, çözüm gözläli. Eň, eň önemlisem, eň gereklisem e, bilsinler, bilgiňiz bolsun. Her birimiziň, her bir adamyň e, haýatda e, nämesi bar, haky bar. Şuna bilsinler, haky bar. Bir, her bir adamyň ýaşamaga haky bar. Her bir adamyň sosial üpjünçiliğe, sosial hyzmat görmeye haky bar. Sen adam bolup doglan bolsaň, seniň hakyň bar, şuny bilsinler. Hakynyň barlygyny bilsinler. Bolýan da sag boluň. Haýat Hanım sizem sag boluň geleniňiz üçin. Ildeşler sag boluň size.